gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel bärik. Eý ana gülim salam, Seň derdiňden ýanan, Eýleme bimar yşkyňda ýar Meni dertlere goýan. Eý ana gülim salam, Seň derdiňden ýanan, Eýleme bimar yşkyňda ýar Meni dertlere goýan. Haý it çagaşym. Bilýäň-ä, biz sen seni göresim gelip, men toýdanam ir gaýtdym. Ýogsa men bu wagt toýda bolmalydym. Eý Jepbe. Hä? Hä? Eý Jepbe. Näme, nirden gelýärler? Jepbe. Näme? Sen şu günden şeýläk ähli haýwanlaň Ha? diline çygarsyň. Seň ýanyňa iki sany kömekçi geler. Şolaň kömegi bilen sen aýdymçylaň hemmesini baş arçaň ýanyna çagyrarsyň. Sen maňa düşündiňmi, Çepbe? Düşündiňmi diýýän. Men düşünmelimi? Hawa sen. Men şu wagt gaty ajykdym. Hä? Aç, aç, gürleýäňmi sen? Hä? Hawa. Gürläp otyrmyň sen, hä? Sen gürleýäň, hä? Näme üçin aýdaňok gürleýäniňi? Hany, hany, hany durla. Ýene bir zat diýen maňa. Hany ýör. Ýakynrak getiräýipdirin-le. Aňyrrakdan et göräýen. Krany adamyň yzyny alýar. Olar göni bärik gelýärler. Kim gelýär? Özlerem şu gapdaldan gelýärler. Şu gapdaldan. Haw! Duruň haw duruň. Haw duruň ha haw. Sakla haw itiňi sakla. Goý saklap dur da mundan beter näme edeýin men? Ýol basmaýaly. Ha? Ýok, aždarha şul. Neme? Seň adyň Çepbemi? Hawa haw hawa hawa. Ana, Çepbe, Çepbe. Ay Aýaz baba. Aýaz baba saňa iki sany adam geler diýdimi? Diýdi, şu wagt itim aýtdy maňa. Ana, şol biz biz şo. Sizmi şol? Hawa. Ana gaçyp barýaň no. Sakla da. Saklap dur mundan öten. Ana ýolbars kowalap gelýämkä diýip yzman Ýolbars ýa-how itim. Biz itiň diline düşünýäňmi sen? Aý ýaňy ýaňy bir dil düşünip başladym şuň diline. Şol how, şol sepbe biz itiň öýüňe daňaw. Itiň öýüňe daňaw garaşsa. Ýör bile ýöräýeli. Ýok, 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 ýok. Sen öňden ýöre itiň öýüňe daň. Bolýa. Biz o ýoluň gyrasynda garaşarys. Ýolunda garaşyň-a men-ä gelýän-ä. Bolýa. Bolýa ýolda garaşýas. Eý, gatylgaýaňyz aýama. Ohow, sen gözläp bara şu on depeden naýyn açdy-ow, ýigrimem bolaýmasa, ýigrimi. Çepbe, neme Aýaz aga saňa şeý diýdimi, Gar bilen Myrat tap diýdimi? Diýdi. Owaz gelip, bizi-de şoň ýaly boldy. Nähili boldy diýdi, itim aýlap ýördüm. Hawa. Aýlap ýördüm, bir ýerden bir itimiň ýüzüne seretdim, boldy, ses geldi. Nirde gelýärkä diýip, şeýdip seretdim menem. Onda owaz geldi. Sen şu täze ýyl geçýänçä diýdi. Şu haýwanyň, malyň, goýnuň, itleň sesine düşünersiň. Sen bar-a, diňle, bärik geç. Bärik geç. Häzir ine biziň barýan ugrumyz bärde tüweleme sürü kän-dä. Hawa, hawa. Şu sürüde şol kim diýdiň agaň adyny? Dötde kakam. Dötde kakaň şu sürüdemi, dämi? Şu wagt meň gözüme görnenok, sürü görünýär-de. Ýöne iti bar, it-ä bar. Ba, iti ba, bu. Iti ba. Ýöne dogry. Sen Garry kaka eşit. Iti näme diýýär? Birde. Eýesiniň adyny agzaýarmy, senem terjime et. Birde diý haýsy tarap? Şu gapdalda, şu gapdalda. Tut gulagyňy. Ha, tutdum. Näme diýýär ana it? Üýrýär how näme diýýär? Görüp otyryn üýrýänini. Üýrsün men düşünýän. Ha, boldy, şo üýrsün aýtsam bolýar dämi? Boldy, üýrsün men diňläp otyryn. Üýrşi. Hop, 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 hop. Dogry. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Ha. Ha, dörtde kaka bu nahar wagtam-a bolupdyr welin maňa nahar berjekkämkä diýýär şu wagt. Be. Duruň! Näme boldy? Ana! Hany? Şu dört, dört dul bol bolsa. Hany ýakynrak, ýakynrak. Şodur-laý. Şomy? Gara saçly bir şeýle Hawa, dolmuşrak. hawa. Hawa, şoldur. Geliň hany tüweleme tüweleme. Ay çaýyň üstüne geldiňiz aý waý. Gowy ýagdaýda näme Myrat Haw waleýkim esselam. Geliň ha töre geçiň hany bir. Geç geç al kaka. Gezelençmi? Düýp sebäbi neme dört durjan. Täze ýylyň bosagasynda dur. Tüweleme tüweleme. Hawa. Şu aýagabam tabşyrygy bilen geldik biz. Ýörite çakyryp geldi. Hawa. Sizi ine täze ýyl arçasyna çagyrýas. Nesip bolsa ine bararsyňyz. Hawa. Dutary aňryk geçiräýiň. Hawa, dutaryny bär geçireyim siz myhmanlary açlaý. Al hany. Aý dutarym täze diňlenäýýär Garry kaka. Tüweleme tüweleme. Ha Dörtgüljan çaýyň taýyn bolan bolsa bu çolklaňam çagyraý. Ýolbars! Gaplaň! Aha! Aha! Aý çepbe! Çepbe! Gel bir çalşa. Yok yok yok. Geç Aý Garry kaka näme boldy how? Aý ýolbars gaplaň näme? Aha meň çolklam gelýär aý ne? Çolklara how! Geçdymy? Çolklara at! Çolklaryň ady! Täzeledim aý dörtde kaka. Aha bul atlar aha bul how. Men alçak ol men alçak otyryn aýna Menem gorkman. Myratjan. Garry kaka ýaman men-ä bir hile boldum. Otyryn aý gorkman men. Ana gördüňmi? Otyryn aý gorkman otyryn men. Aý umuman men gorkamok how ol Menem ýolbars gorkamok. gaplaňdan. Menem gorkman. Dörtgüljan gorkamok how. Ýöne bara. Oglanlar bilen salam Ana, edäni. oglanlar. Aý, çolk. Waleýkim esselam ýigitler sag Aýna, çepbe daýymyzam gelipdir tüweleme. Aý, görýäňmi? Aleyküm. Gowy näme? Aý siz myhmanlara bir nahar çaý taýynlaň. Häzir bararys bizem. Mallaňyz nememi? Ýaňky ak depeden aşakda bakdyňyzmy? Indi öýlän örer bolyn, şo dik depäň aňyr ýüzünde boluň. A nahar-da taýynlaň myhmanlar bilen barýas, aý. Aý bilýä-de. Aý ýolbars gaplaň umuman men gorkamok ondan Sen gorkamok. Gaplaň awlap ýör. Gaplaň awlaýan. Gaplaň ýolbars awlaýan men. Görýäňmi, gör. Kyn däl how gaplaň tutmak. Ony. Aý aý gataň zady şu gaplaň tutmak. Ýolbars tutmak. Ony. Nätýäň diýsene. Aha. Bir panar alýaň. Hawa. Hawa. Şoň ýüzüne-de bara, ot iýip duran keýigiň suratyny çekýäň. Onsoň özüň aňyrsyna geçýäň-de ýatyberýäň muň, he. Ýaňkyň. Hawa. Ýaňkyň. Hawa. Oho, Be- üstüňe geldi, eliňde zat ýokmy? Çekiç bar-a, how. Diňle how soňuna çenli. Ondan Diňle, diňle Onsoň ony. ýaňky ot iýip dur keýik. Gaplaň aňyrdan gelýär arlap. Geldi. Görse, keýik ot iýip ýör. O suratdyr öýdenok-da ol. Haky- Hakykydyr öýtýär-de, he. Hakykydyr öýtýär. Ondan? Hawa. Hakykam dogumly eken Jeppe. Hawa, onsoň ýaňky aňyrdan şu hakykydyr öýdüp, gelşine ýaňky çekilen panarly keýigiň üstüne surata bökýär. Bökýär, ol bar dyrnagy aňryk geçýär-de, dört aýagynyňam. Gör ony. He, senem aňyrsynda çekişli ýatyrsyň. Derrew şo dyrnaklaryny ýemşerdip çykmaly-la şeýdip. Tak, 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 dört aýagynyňam. Onsoň, soň, soň. Onsoň ýaňky dur o panaryň üstünde şeýdip. Onsoň, onsoň panary göter-de gidiber, hawa. Gör ony. Hawa. Ýaňky turşa beýle menden Hawa, ýokmy? ýöne şu dyrnagy gatyrak ýemşertmeli-le şu gysar ýaly Hä, etmeli, bäri he. gaçmaz ýaly. He, şu sirkende Dogry, gopmaz ýaly, he. Ha, sen gaty awçy eken onda. Aý, gaty awçy. Ýolbars zat gelse maňa aýdaý dörtburçan, he. Hä. Diňe men awlaýan ony, he. Gaty ökde eken. Gorkma, gorkup öldüm. Gorkaňa gozan, a çepbe kömekleş diýip panar göterip gidibermeli, hawa. Üstünde goýberäý diýip ýalbaryp dur. Biz bara çaý suwlaşyp oturmaly. Nahar zat. Ýok, ýok, ýok. Biziň hä aýagyň tabşyryklary kän. Barmaly ýerlerimizem kän, dört bar. Hawa. Sen nahar şor diýme. Hawa. Bereket bersin, biz ýöräli. Hawa. Ana täze ýyllarym düşümli bolsun. Hawa. Ana ýöräli. Ana çakylygyňam ulagda durandyr häzir ol Aý, şol ulagyňa gerek däl. Bolýa, boldy. Täze ýylda görşeli. Düşümli bolsun. Ýöräli, ýöräli, ýöräli. Aý donla gitdik. Garajan, şundan ugur ýok eken kelläňe. Şowhunly diýseňem tans etjek bolamok, aýdym biljek bolýan şuň aýdym. Aýdym diýende bir şowhunlyja. Bir haýalam etse bir şowhunly bolýar-da bir zatlar. Aýly gije asmana aýlar. Aýly gije asmana. E çaý da indi näme? Durdy ýa menem çalýan bolýan Durdy ýa. Aýly gije asmana ak ýyllar ýaraşýar. Men o ýokarda ýaşaýan. Haw meňki bäş bäşde. Aý Rahym bagyşla diýersiň-dä. Ooo Rahym sen gowumy? Gowy Rahym sen oňat ýagdaýlar. Neme? Goňşym Rahym. Aý tüweleme. Waleýkim essalam. Saglyk gurgunlyk gowy ýagdaýlar. A täze ýyllaňam gutly bolsun. Bolýa içeri bir girelim. Hä girelim girelim girelim. Aý goňşy Näme bu? Näme gowy ýagdaýlar. Oh, depe bar eken. Hawa, gowy ýagdaýlar. Durşuna Gel gar gar gel. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Saglyk gurgunlyk ýigitler. Geç gar. Tüweleme täze ýyllaňyzam gutly bolsun. Goňşym. Ha tüweleme tüweleme. Hä. Rahym çölden geldik biz şu mahal. Hawa hawa. Atyňy üşedip bokurdaklaryň tüýdüge döndi we. Hawa hawa. Hawa. Size bir çaý bereyinmi gyzgynja? Hawa hawa. Aý, Çaý. Çaý çaý demle. Çaý çaý. Aý, hökmanyň däl alsaň alaý. Ýok çaý içseň diňle. Şol özüň aýdaýsana. Aýdaý, aýdaý. Aýdaý, Rahym, ine ýörite bara şu täze ýyl baýramçylygyna seni uly arçaň ýanyna şu konserte çagyrýan. Ýörite çakylyk paýlap ýör. Hawa, hawa. Rahym, ine bararsyň, nesip bolsa. Täze diňle diýip bir aýdym işläp otyr şu wagt. Rahym nädip diýsene. Ondan bir çepede bir käse çaý içäýsem men öýe baryp eşigimi çalşaýyn. Hawa. Ondan ine şähere aýlanybereris gözel ýerlerde. Aýlanybersin men seň eşigiňi çalyşýan sen kim Rahymjanyň aýdymyny diňläý. Hawa, hawa, Rahymyň aýdymyny diňle. Şeýdeli, şeýdeli. Boldy. Hawa. Boldy onda. Men onda baraýyn öýe baraýyn. Bir Rahym täze ýyl agşamyna-da barmaly. Aýly gije asmana ak ýyllar ýaraşýar. Geldim göwün asmana bize bagt garaşýar. Aýly gije asmana ak ýyllar ýaraşýar. Geldim göwün açmana bize bagt garaşýar. Beh. Gelmedi-aý, nähili aýdam-aý. Wagtynda geljek diýseň gelmeli-dä how. Oho! Näme? Ýatjan, näme? Gowy ýagdaýlar. Tüweleme gowy. Irräk geläýmeli-ä garaşyp durun-a how. Ha, wah, bilýän ördüňizmi sagama? Hawa, bir gapdalynam örüp bolduk. Näme? A şo ejem ýüňjara örýär-de gyşa diýip, şo bir taýyny örüp boldy. Ýok, turduňyzmy sagama indi? A näme şumat ýatan ýalak bolup görünýär. Derrew gyzyp elýän-aý. Gyzyp näme men saňa peçmi-aý? Oýun etmesene how. Oýun et näme o sirkiň maýmyny barmy bärde o çetde. Aýlanjak diýibem-ä aýlanmadyň özüm geldim şu wagt. Ha Myrat jos pyrlampaç diýip eşitdiň. Bolýar how. Bolýar. Ykar kaga-da gelenok. Näçe boldy how şu wagt sagat? Näçe boldy? Ýary. Näçe? Men näme bileýin ýary-da how. Eliňde sagat dur-a. Bilemok how ýary diýýän. Näçäň ýary how sagat dur-a. Kiçi dili ýok. Nä göterip bersiň ony? Aý Myrat jos sagatsyz diýip il gürrüň etmesin-dä how. Aýyr-da how. Oýun edýän how ine. Wagt boldy eýýäm bolmaly wagty. Boldy boldy. Hawa-laý. Gelen agam-a how. Görünýän zat ýok-a. Beýä gözüň bilen şeýdip göräýsenmikäm-aý? Nämäni göräýsene? Şeýdip. Näme gözleýäňiz-aý? Heý, heý, ýüregimi ýardyň-aý. Ha, näme gözleýäň? Seni gözläp dur. How seni. Şeýle, aý, men nälen bir zat gözleýän? Näme boldy, eglenýäň-de galka. Eglenemok-ow, diýen wagtymda gelýändir men o allawçy däl men, how. Allamasana. Allamok-ow. Ine şu adam gije allaýaň-a. Kim allaýa? Çepbe allaýamy? Allap otyr-a. Allamok-ow. Allajak bolsam gelmezdim-ä. Geçip öpdüler. Ha. Çepbe şu allaýam allanok. Allap otyr. Şumada allaýar-a. Sen ana ine şundan öňe geçýän ýok allawçylykda. Allajak bolsam men ikiňem duran ýeriňde allaýan-ow men ow näme ýöne. Çepbe ýaly ýalan sözläp alla bilen näme çepbe on gün nätdiň? Nätdim şony? He o diwardan ýapyşdyrdy. Diwar gaýdýar diýip. O ertesi günem şu ýapyşyp dur-a. O şeýtdir. Gaýdar öýdüp. Baý ynanjaga-da aýtdyň-ow hä. Ýaryşyň-aý. Ynanmazmyň? Ynanman. Jedel edeli. Gel jedel edeli. Häzir şu ýalan sözläp başlasyn. Hawa. Sen ynanamok diýseň, näme goýýaň? Äý, ana şo bakylyň öküzi goýýan, hä. Şo o sygyr fermadaky. Hawa. Boldy. Ine sen ynanamok diýseň, sen ynanamok, ýalan sözleme diýseň. Menem şuň öküzini goýýan. Ýok. O nähili meň öküzimi goýýaň-ow? Ýok, ýok. Ýa it bereýin agam. It bereýin. Bolýa, bolýa. Kim başlaýar? Uly başlar, kiçi işler diýen. Hawa, ýylyňyzy soraşyň, ýylyňyzy. Soraşaý, soraşaý. Sora-da how. Ýylyň näme? Meň ýylymmy? Hawa. Meň ýylym neme? Meň ýylym kenguru. Näme? Kenguru. Aý, sen-ä. Ha, ynanaňok gerek. Ýok, ynanýan. Ynanýan, menem ynanýan. Ynandyň gerek? Ynandyma? Ynanyp dur-da. Bar şon ýaly. Eý, biziň köçämizde-de bar-ow şon ýaly kenguru bile Diňe siziň köçäňiz şo kenguru goýdy. Siziň köçäňizem şol. Hawa, biziň kenguru. Ynandyň dämi? Ynandyň. Hawa, onda seň ýylyň näme? Meňkimi? Hä. Pil. Pil? Näme ynanaňok? Ynanýan, waý. Ynanmaýan ýaly-la şuňa. Ýok, ynanýan, o bir holtumy ýok, bir holtum daksaň gül ýaly pil ine şu. Hawa, bir guýruk bilen gulak ýok indi pil-ä duran. Pil. Many. Eý, nirä sertseň çep bolup dur-aý. Aý, sen gaty uly ekeniň-ow. Gezek nobat sizdendir. Başlaberiň pil aga, hä. Alla pil aga şuny, alla gowy. Gal kaka, surat çek gördüňmi? Surat çekýän, çekýän. Men bir kiçiräkkäm surat çekdim. Hawa. Onam şeý diýip asyp goýdum bir ýerde. Hawa, hawa. Şu geçip barýan adam iki sagat haýran galyp seredip durýar-a şeýdip. Gowy çekendirin-dä. Oho, olar haýran galyp seredip duran däldir, olar seň näme çekeniňi anyklap bilmän seredip durandyr. Ynanamok diýjek bolýaňmy? Ýok, how ynanýan. Sen aýdyp dälmi diýdiň aşa. Ynanýan, näme ony ynanman. Ine menem surat çekýän. Hawa. Aý gök önümleň hemme garpyz, gawun, alma, üzüm, üzüm çekýände şo suraty bar-a, uly. Ullakan surat dal. Şony bar aşhanadan asyp goýýan hawa. Onuň Aý çagalar ine pomidor ýesim gelýär diýýär ony şo pomidordan alyp berýän. Hyýar diýýär ol hyýardan, alma diýýär ol almadan. E üzüm ýesim gelse? Aý üzüm ýesiň gelse-de aýlanaý şeý diýip şondan üzüm alyp beräýýän. O garpyza ýöne şeý paýaty kaksaňam açyp dur. Ynanaňokmy? Ynanýan ynanýan. Ynanaňok. Men ynanşym bar, ynan, ynanam men ynan. Ynanýan. Gözüň ynanmaýan ýaly. Ynan, dur-a, men güwä geçýän, ynanýan. Şeýle bolýar, bolýar. Goňşym bir täze ýyly öküz aldy. Hawa. Gowy uly öküz aldy. Bu ir bilen turýar welin eýesiniň adyny tutup bolaýar. Be, öküz. Hawa. Bilýäňmi şony? Sen bilýäň. O nädip bilýäň, ynanamok diýjek bolýar. Ýok, zäk aýtsyn-a, how. Nädip gygyrýany bilýäňmi? Nädip gygyrýar? Mo, mo. Zummo! diýip gygyrýar. Gygyrýan. Ine meň goňşym bir geçi aldy. Ajyk ýawun eýesiniň adyny tutup zowladyp dur-ow, he? Ine, ajyk ýawun bar-a, gygyrýar. Mämmet! Mämmet! Göwat! diýip gygyrýar, he? Ynanaňokmy? Ýok ynanýan, ynanýan. Ynanyp durna. Ynanaňok. Gygyryp durandyram. Meň öýümdäki horozy bilýäň, gyzym 42 şo. Hawa, hawa öň gördi. Aý şo janawar kürk boldy. Bolandyr. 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 Ýedi sany ýumurtga atdyk, birinden bäş, birinden dört, Bäh. birinden dagy sekiz sany çykdy. Dogrudyr. Aý horoz basyrsa şeýdýä-dä, he. Ine meňem Horozyň häsiýeti şoň Horozyň häsiýeti şon ýaly. Ol ine meňem öýde bir pişigim bar. Hawa. Indi serçe, aý ol alaka zat tutman özüne kiçilik bilýä, he. Bir çöle gidip möjek, daga gidip ýolbars tutup gelýär-ow, he. Ynanaňokmy? Ynanýan. Ana howunyň bir ullakan ýolbarsyň guýrugyny getirip gapap zyňdy-ow. Şo ýolbarsy menem gördüm, Myrat. Hä? Şulaň köçesinden şeýdip geçip gitdi-ow, utan. Hä, hawa, hawa. Hawa, Şo ýolbars ynanýan diýip dur. Hä, hawa şo ýolbars bize guýrugyny dilemäge bar. A pişigimiz göwnemän otyr-da, beräý diýsene-ow. Guýrugyny? Hawa. Be, gorkanokmy ýa? Aý, ýok, pişikden gorkýar. Ynanýaňmy? Ha, ynanyp otyryn. Ynanyp otyr-a, Ynanyp ynanýan. otyryn, ynanýan, ynanýan. Ynanýan. Eý, ýurt gezip gördüňmi? Gezip gördüm. Aý, men bir sowuk ýurtda boldum häzir. Şeýlemi? Hawa. Gaty sowuk. Şeý, dogrudyr. Şu sowuklygyndan ýaňa gürleýän gürrüň saňa ýetmänkä patylap ýere gaçýar-ow. Dogry. Ony. Ondan muny nädýäň diý, Ähä. üýşüşdirip, saçyň içine atýaň-da, gyzdyryp diňlemeli-dä şeýdip. Hä, Näme diýip? sözleri. Ynanamok diýjek bolýaň. Ha, ynanýan-ow, ynanýan. Ynandym, ynandym. Ine, menem bir sowuk ýurtda boldum. Otaý, onuň dagyny hiç zat. Otaý gaty sowuk eken, he. Beh. Şu ot ýakyp otyrdyň-a, dym-gyzyl edip, güw. Oho. Ot ýanyp dur, hä. Ýaňka şeýdip odun atman goýýaň welin, ot dym-gyzyl bolup doňaýýar-ow, he. Ynanaňokmy? Ynanýan. Böh etdiň-a-ow. Ýok, ýok, ynanyp E, ola otyryn. hezil-dä indi. Hawa. Goňşyň ot sorasa bar-a, kükürt berip ýörmeli däl-ä. Ýok. Otdan şak bölüp alýaň. Ala ot bilen oýnatmaly zyňaýmaly. Ynanyp otyr. Ýok, ynanýaňmy? Be, bir gezek bar diňle. Hawa. Ulag gelýär aňyrdan. Hawa. Sen saklaýaň. Ähä. Ulagy niräk diýýär. Ähä. Menem pylan ýerik meni taşla diýýän. Hawa. Pulum beren ormaka özüm şo taýda durun. Ine menem bir balyk gördüm-ow. Ol gaty uly balyk-ow. Aha, meň tutan balygym ýalymy? Ýok-ow, ol läheň-ow ol-ow. Beh, Uly, nähili läheň? ullakan-la, ul nähili diýsem o. Şu guýrugy owsanda şapyrdap dur-ow. Beh. Kellesi Awazada. Aý, goýsana ýaly balyk barmy? Onýaly. Ana, aý, aý. Men ynandym diýjek boldy. Näme diýýäň sen ynanamok? Ynanamok diýdiň. Ynanýan näme men diýjek boldy. It diýeniň berin. Bolýar, bolýar. Täze ýyl. Eý, duruň. Dur. Ana. Ha. Çagyrmaly myhmanymyzy ne şu taýda? Hany? Hany o arçaň arasyndaky jaýy görýäňmi? Dur, eşdeýin-ä. Ana şo taýda. Sesi bar. Gideniň onda. Aýdymyň sesi bar. Ana awtobusam gelýär. Ýör onda awtobusam gelýär. Hany garaşyň onda. Garaşdyk. Görýäňmi? Mundan ýokary gidýäň-ä çaýhana. O bir çaý içip, çaý içip. Çaý ýok. Çaý soňundan bar. Aýlanan aýky ol. Çaý çäl bolsun aýlanar. Soňundan içseň gowy bolar. Onam içerler. Näme hyzmat? Ha, biz Pergady gözläp ýördük. Hawa. Ha, Perhat edil ýaňy onda şu indi Ha, o takipdimi? Şundan çyksaňyz ine. Hawa, çakylyk gowşurjak boldy. Täze ýyl agşamsyna çagyrýar, täze ýyl agşamsyna. Hawa, hawa. Özüňizem geliň. Baryň size. Gutly bolsun täze ýyllar. Hadi. Gel garga, gel. Berekella, berekella. Garga, dur çekme. Näme? Önümçilik bölümi. Ýok, hemme kişä girmek bolna. Rugsat soraýyn. Hawa, bar, bar. Uý, garga, gowsun bolsun. Neme? Ol men joşa barmaly. Şeýlemi? Başlygymy iş tabşyrdy, barmasam bolmaz men. Boldy, boldy, bar. Şu täze ýyl agşamsyna miwe şirelerini öndürmeli. Şeýlemi? Gaýrat et. Perhada gowşuryp. Boldy, boldy, boldy. Men baraýyn onda. Bolmy? Bolýa, bolýa. Bar awky. Aý, bir başagaý. Itiňden zora, şeýip diňlesin bu. Bolýa, bolýa, bolýa. Bolýa, bar. Aý, bir başagaý, bir. E, nirden tapsak kagaý ony? Aý, inim, ol düşündirmän gitdi, Perhat diýdi. Perhat ol önümçilik oýuna gitdi. Hä, Oňa gitdimi? Oňa gitdimi? Ýör onda. Ýör onda, borlym, sag bol, he, sag bol, sag bol. gözläp bara barmadyk gapymyz ýok Perhat, hawa. Ine, bu bölümleňem barysyny aýlanyp çykdyk he. Ahyryn üstüňden baraýdyk how. Bi seni Aýaz baba täze ýyl arçasyna çagyrýar, hawa. Ine, saňa ýörite çakylyk iberdi. Şu çakylygy getirdik saňa. Täze aýdymly barmalydyr beýläk, ýatdan çykaraýmaly. Täze ýyla gowy gowy aýdymlar eşitdik nesip bol täze aýdymlar bilen barýas. Bolar bol nesip bolsa. Hany onda ýöräli. Ýöräli çekme. Bir çaý bereýin. Perhat biziň barmaly ýerlerimiz kän ýene aýlanmaly bagşylara. He bor onda sag bol. Ellerimde geljegim Sen diňe sen söýjegim Oýlanýan her görümde Bilmen nädip diýjegim Bilmen meni söýjegim Ýar meniňki boljaga Arzuwlarym hyýalym söý meni Ýüregiňden söý meni Ezizlerim ýar seni Bakyşlaryň jadyly Enaýyja ýar seniň Nälerim baglydy Erkimi ýar meniň Gözlerim sözledi Her göremde ýar seni. Çamar saçly söýgüli galarmydyň ýanymda Maral gülleň gözüňde sada sözleň aňymda Belki umyt berersiň söýmän ykbalymda Maral gülleň aşygy söý meni Ýüregiňden söý meni ezizlerim ýar seni Bakyşlaryň jadyly enaýyja ýar seniň Nälerim baglydy erkimi ýar meniň Gözlerim sözledi her göremde ýar seni. Ýüregiňden söý meni, ezizlerim ýar seni Bakyşlaryň jadyly, enaýyja ýar seni Nälerim baglydy, erkimi ýar meniň Gözlerim sözledi, her göremde ýar seni. Nädýä Mekan? Goý goý aý öz düşer ganym gykylyp galman how. Bu günki zady gelenok. Bar ýok şu sany çek da how. Bi arada bar tutsun. Aý aýşym saňa saňa ýarar maňa çynmy? Aýşym boý boý 2 ýok 3 metr. Inem 1 metr da wada. Goýsana how bra on ýalanmy balyk bolmaý. Bar 3 metr. Beýlenkänem 1 metr. Onda 2 metr hawa uzynlygy. Kiçel how kiçel Myrat. 2 metr uzynlygy beýlenkänem 1 metr da. Goý how goý on ýalan balyk bolmaý Myrat. Balyk bolmanok. Aý 1 metr şundan aşak geçjek 1 metr. Goýsana Myrat dört burça bir balyk bolmaý. Aý surata düşürdim. Suratyň özi 15 kilo dagy bar. Hawa. Ondan okmaýa. Ynanmajak bolsaň gaýtýan. Ýok, ýok, ýok. Ynanýan, ynanýan dört burç balyk bar gördüm men. Orada şeý diýýän ýöne, o ynanýan bir diýe gör o. Ynanýan, ynanýan Myrat. Ýok, dört burç balyk barmy? Bar dört burç balyk. Ana. Hawa, hawa, ynanýan. Gör, şeýtdirip tutdurandyr özleri. Bilýäň nädip tutulandyr. Ana. Egrelip durlaýar. Baý. Oňa özüne ýeten sebäpjagaz bar, Mekan. Çörek al bärik. Şol öwrümde öwrüljek bolup durka tutulan balyk-da. Balygy ony alyp tutmakda ussatlyk gerek. Nähili öwrülýär, öwrüm edýär-de, şo wagt tutsaň, şo ýerem doňup galýar-da şo. Ine ukuda gatsaň, ukuda gatsaň şu şo durşuna duranyň birki aýlap porçak iýip ýatyr oýarmasaň, düýş görüp. Onsoň, mysal üçin, ine şu öwrüldi şeýle, ine gördüňmi ony? Öwrülýär tutýaň şu egrelip dur. Birini çagyrjak bolup häý diýip suwa tutsaň şeýdip durýar şo gatap surat alnan ýaly. Şon ýaly zatlar. Alo. How Garry kaka. Balyk tutup otyrsyň. Eýýäm men muň ýanynda how aýtdym eýýäm täze ýyla çagyrdym täze ýyl agşamsyna gel diýip. Hawa çakylygy zady berdim men. Hawa, aý şu uly kölüň gyrasynda-da. Gel, gel. Aý şu gaýralygyna gaýdyber bärikden. Ey bu nirde sen o? Gözläp gözläp hop. Wa aleyküm esselam gowy mekan. Sen tutýan, bular tutýan näle? Ýa bular tutup bilen. Ýok ömrüne bar. Gördüm aý. Tutup tutman-ow. Çeňňekden orag ýokmy? Sen bar tutduň-ow. Sen özüň tutdy bileňok-a bar. Bu ne tutup muňa seret. Aýt, aýt, aýt çepbe, aýt ýüzüne aýt. Tutjak bolsam seňki ýaly oturamok bärde. Sen Näme ne kur? edýäň-eý? Şeňňegem uramok hiç zadam edemok. Dogry aýtýaň. Gelýän suwuň gyrasyna. Hawa. Gelýän suwuň gyrasyna seredýän suwa. Hawa. Seredýän ondan gar kaka. Hawa, ynanýan men ynanýan. Ynanýaň gerek? Hawa, hawa. Ynangyn maňa. Ynanýan. Tor alýanda bar gelesip galmyş. On balyk gerekdi. Zyňýan on balyk diýen düşýär. Dogrudyr, dogrudyr. Ýene zyňýan 5 diýen we 5 balyk düşýär. Dogrudyr. 15 diýip 15 balyk. 20 şey düşüp dur. Dogrudyr, ine, ine, ine. Ine balykçy, ine balykçy. Ine balykçy. He, balykçy. Men çekmeden ýa torly baryp görem. Awaý barýa. Çeňňekler, mekanyň çeňňekleri. Aha. Barlap gör, çeňňegiň yzam ýokdur agzynda. Bar ahuw ne? Ýo, ýo, sen gowja seret. Aha. Çeňňekler näme mekaňky mekanyň uran çeňňegi. Aha. Gördüňmi? Hawa. Men nädýän? Barýan soňradan şeýdip elimi ýeňimi çekýän. Hawa. Şeýdip bilýän görüş ukybym. Hawa, hawa, hawa. Şeýdip seredýän, hä, şu taýda ba. Elimi sokýan suwa. Aha. Şeý elimi sokýan ine şu. Ine şu. Ine.